والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا وجعل من دون ذلك فتحا قريبا صدق الله مولانا العظيم دامنی نگه تنگو گلی حسن تو بسیار دامنی نگه تنگو گلی حسن تو بسیار گلچین تو از تنگی دامن گله دارد حسن یوسف دم عیسی ید بیضا داری حسن یوسف دم عیسی ید بیضا داری آنچه خوبان همه دارند و تو تنها داری Tamamy hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 181-lenji dersi, 181-lenji bagşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gazweýi Haýbardan wapas Medine-i Munawwaraga gelmekligi we Umratul Kaza Sulh-i Hudaýbiýede kaza bolan umrasyny Aýanda ýylynda gaýtabaşdan enjam bermekliginiň barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Allah subhanahu we taalanyň fermany bilen Haýbar ýahudlarynyň üstüne we mantykaýy Fedekiň ýahudlarynyň üstüne we Wadil Kura we Taýmadaky kafirleriň üstüne Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabeý kiramlar bilen jihad etdiler. Allah subhanahu we taalanyň Fethu, nusratu, kamyýaplyk bermekligi bilen firuz-u muwaffak bolup, on dört nefer ýa on bäş nefer sahabeý kiramlardan şehit berip, bul manatyky ýehudnişin we karyby serhet mantykalary feth edip, Yslamyň baýragyny şol mantykalarda serbuland edip, kafirleri we ýehutlary hemmesini zelil-u har edip, Allah subhanahu wa ta'alanyň kelamy mukaddesi, ahkamaty ilahyny tatbyk berip, Pygamber sallallahu aleyhi we sellem alakaýy, mantykaýy maftuhalaryň tertip we tenzimlerini gurşap, wapas Medine-i Munawwara tarap hereket etdiler. Sahaba-i kiramlardan 14 nefer ýa 15 nefer ýa 19 nefer ýa 21 nefer binabar ihtilafy rawaýat şehit boldular. We janibi mukabil kafirlerden, ýehudlardan 93 nefer katl bolup cehennemge resid boldy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sahaba-i kiramlar bilen Araziýe Haýbar we hamçynan Wadi'l Kura we Teýma we Fedekiň ýerleri we ganaýymlary Allah subhanahu wa ta'alanyň fermanyna mutabyk bazylary mujahidlerge taksim boldy we bazylary öz halyna baky goýuldy. Tamamy lawazymatlary serişde edenden soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabai kiramlar bilen Medine-i Münewwerege tarap wapas hereket etdiler, salimin we ganimin halatynda. Ýolda gelýän pillelerinde ertir namazyň wagty garyp bolan tek gijäniň ýarymynda Gündizem ýol ýörip, gije hem ýol ýörip, ýadan ses sahaba-i kiramlar we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýolda bir mantykada Pygamberlerimiz ferman berdi ki, şu ýerde bir azrak demrast edeli, bir azrak uhlaly, ertir namazyň wagtynaça. Ertir namazyň wagtynda turup, namazy jemaat bilen ada edip, ondan soň salkynda hereket ederis diýdi. Sahaba-i kiramlar hem ýadandy, hemmesi başşowk Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň bu fermanyny kabul etdiler. Düýeler çökerdi we ýükleri ýazdyrdy. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Hazreti Bilal radıyallahu taala anhuny ýanyna alyp gelip taýynlady. Eý Bilal, hemmämiz ýadaw diýdi. Hemmämiz ýadaw. Sen ehtiyat etginiň, uhlamagynyň. Ta ki hemmämizi ertir namazyň wagtynda azan aýdyp turuzaryň ýan diýdi subhanallah diýen awazy bilen. Garaň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem gijäniň ýarymynaça ýadan. Sahaba-i kiramlar ýadaw. Ba wujudi ki ýadaw bolmaklygy bilen ertir namazyň gamyny iýip soň ýatýarlar subhanallah diýen awazy bilen. Bizler sabak almaly, akşam ýatjak pillasynda ertir namazyň gamyny iýip ýatmaly. Akseren we umuman bizler musulman biraderler biperwa şol jihetden Allah subhanahu wa taala aýdýar nuwallihi ma tawalla. Nirä dönse bendäm şo ýere men döndürerin diýýär. Ýagşy niýet bile ýatylan ýok, ýagşy umyt bile ýatylan ýok. Gerçi saatlar bar. Gerçi agah etýon, oýatýon zeňler bar, mobaýllar bar, wesaýytlar bar. Bazy hem ertir namazdan galynýar ekseren we umuman. Illet şulki Yhlas bilen ertir turmaklyga niýet edilen ýok. We onuň serişdesi tutulan ýok. Pygamber sallallahu aleyhi we selleme garaň. Gijäniň ýarymynda bir azrak wagt uklajak bolup otyrlar, lekin owwal bilen ertir namaza turar ýanak nefer taýyn edip, ondan soň uklaýarlar, subhanallah diýiň bawazy bilen. Bul bizlere bir ketleken sabak bul. Telefonlary baramat edip goýmaklyk. Ertir namaza eger famillerimizden haýsy biri wagt bilen oýanýan bolsa, şony amada edip goýmaklyk. Saatlarymyzy eýýar edip goýmaklyk. Bu Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň usweýi haseneler bizlerge Allah Taala nasip etsin. Amin diýiň bawazy bilen. Hazreti Bilal radıyallahu ta'ala peygamberlerimiz aýtdylar ki, Bilal Sen uklamagynyň, hemmämiziň ukymyz gelen, gaty ýadaw. Eger senem uklaýarsaň, hemmämiz uklap galarys. Ertir namazymyz kaza bolar. Ehtiýat etginiň, uklamagynyň, mutawajjih bolup durgunyň, paýradarlyk etginiň, ertir namazyň wagtynda azan aýdyp, bizleri oýatgynyň diýdi. Subhanallah diýip owaz berdi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem we sahaba-i kiramlar ukladylar. Hazreti Bilal radıyallahu taala anhu bular taharet edip we uklaman oturdylar, ibadet edip. Soň öz düýeleriniň kejebesi gapdalynda te, bularam gaty ýadan te, bir sellem şu kejebä tekýe edipdiler. Her kança ihtiyat etseň hem kaza-u kadary Allah subhanahu wa taala öz aýdan etýär. Hazreti Bilal radıyallahu ta'ala'nın şu kejebe düýesiniň kejebesine ki ýükmük goýulýan kejebeler bolýardy, düýelere taşlanýardy saparda. Şol ýük ýaplaryna tekiye edip, tekiye eden ýerinde gatyp galan ekenler, uklap galan ekenler. Gün çykyp gidipdir hem hiç kim oýanmapdyr. Bir wagt Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem oýandylar. Görse ertir namazyň wagty ötüpdir, gün çykypdyr eken. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem hyla gamgyn boldular, perişan boldular. Hazreti Bilal radıyallahu anh ýanyna geldiler ki, Bilal, Görse bulam uklap galypdyr. Tiskinip oýandy gorkup. Gaty hyjalat etdi. Pygamberimiz aýtdy ki, men saňa aýtmapdymmy? Uklamagynyň, bizleri oýatgynyň diýip. Hazreti Bilal radıyallahu anh aýtdy ki, ya Resulallah, men otyrdym, oturan ýerimde kejebe tek gelipdim. Şu pillasynda bisahta we biihtiýar men uklap galypdyryn ya Resulallah diýip söyledi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, hele sahabalar oýat bir ýerden turuň, bu ýerde şeýtan bar eken diýdi. Ki bu şeýtan hemmäniň üstüne musallat bolup, hemmäni ukladypdyr, bu ýerden turuň, bu ýerde durmak bizlerge mynasyp däl diýdi. Hazreti Bilal radıyallahu anh hemmäni oýatdy. Sahaba-i kiramlar gözüni açan ugra Pygamberimiz aýtdy ki, tizräk ýükleriňizi ýükläň, tizräk hareket ediň. Bir dakika hem bu ýerde güýmenmäň diýdi Allahu Ekber diýip awazy bilen. Sahaba-i kiramlar fawran ukudan turan ugra Jogap jaýa gitmän, başga işe masrup bolman, fawran kejebeleri ýükläp, ýüklerini üstüne goýup, hereket etdiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem öňe düşdi, hereket etdiler. Soň bul wadidan, bul dereden çykdy. Şeýle aňrak barandan soň, Gün naýza boýly ýokarlyk galandan soň, wagty mamnua we bu wagty mekruhanyň öz ötenden soň, Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdy ki, mana şu ýerde duruňlar diýdi. Şu ýerde sahaba-i kiramlar durdular, indi taharet ediň, amada boluň, ertir namazyň kazasyny okyly diýdi. Garaň, Bol bir sawan, hatan, her kança uky üstüne galyp gelip halaty musafiratda, ekser merdimleriň halaty musafiratda oýa pilläsine namaz ýadyna düşmeýär. Her kança öz halatynda pilläsine namaz ýadyna düşmeýär. Ýa gürrüň bilen, ýa mejlis bilen, ýa ýene bir masrufiyet we meşgulyýet bilen Pygamber sallallahu aleyhi we sellem we sahaba-i kiramlaryň halatyna garaň. Ki saparda hem şol namazy ki ertir namazyň öz wagty ötenti şunuň kazasyny okyman hereket etmediler subhanallah diýiň bawazy bilen. Duruň diýdi. Duruň şu ýerde. Taharat edip geliň. Amada bolup geliň. Hazreti Bilal aýtdy ki sen azan aýtgynyň. Ertir namazymyzyň kazasyny okyly we ondan soň hereket edeli diýdi subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Bilal radıyallahu anh azan aýtdylar. Saflar guraldy. We ertir namazyň sünnetini hem okydylar. We soň sünnetinden soň farzy cemaat bilen okydy Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramlar bilen. We soň namazy okyp bolandan soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Men nama an salatihi falyusalli iza istayqaza Her kimi ki namazyndan uklap galsa, oýanandan soň namazyny okysyn diýdi. Subhanallah diýin bawazy bilen. Ey indi wagt ötüpdir, ýene bir wagt okyt diýip goýmasyn. Oýanandan soň okysyn namazynyň kazasyny getirsin. Ýene bir wagta goýmasyn ki kaza nesip boljakmy ýa boljak dälmi? Namaz okyp bolandan soň talim berdiler. We aýtdylar ki men nama an salatihi. Haýsy bir bendäniň özi uhlap galsa, sahwan, bilmän, ýadap, Namazyndan uklap galasa, Falyusalli fezbaýat ki okysyn namazyny idestaýkaza wagty ki oýansa diýdi subhanallah diýip awazyda. Mundan malum boldy ki aziz kowumlar, bu wakadan malum boldy ki dakyk mutawajjih boluň. Bir adam namazy sahwan, hataan, bilmän, mejburan, mazuran eger Terk bolan bolsa, kaza bolan bolsa, kazasyny tiz pursatda getirmeli ekeni. Kazany gijä goýmaly däl ekeni. Eee, ýene bir wagt arkaýyn bolan pilla okyrys. Ýok. Soň saňa şol kaza nesip boljak ýa boljak däl. Soň towfik nesip boljak ýa boljak däl şol kazany okyp bileriňä. Soň aýanda-da kyýamat gününiň jogabyny aýtmak saňa gaty müşgil bolmaly. Şol jähetden kazany wagtynda okymaly. We ýene bir sabak bizlerge paýgamberlerimiziň bu syratyndan şul malum boldy ki mutawajjih boluň. Her ýerde, her mejlisde, her marakada iki bendäniň özi hazyr bolsa, Eger o ýerde Allah Tagalanyň ýadyndan, Allah Tagalanyň zikrinden, Perwerdigarymyzyň taat we ybadatyndan ol mejlis gafyl eder ýanak bolsa, ol mejlisden örlemeli, ol mejlisden turmaly, ol mejlis bihaýr, ol mejlis bibereket we ol jaýyň özi bihaýr we şum jaý ki, o ýerde insan Allah Tagalanyň ybadatyndan gafyl bolsa. Pygamberlerimiz aýtdy ki, bu ýerden tiz turuň diýdi. Tiz ýükläň jülposdekleriňizi tizräk hereket ediň ki, bu ýerde şeýtan bar eken diýdi. Biliň, haýsy bir mejlisde, haýsy bir dükanyň işiginde, haýsy bir köçäniň aýlamynda, haýsy bir toýu marekede namaz kaza bolsa, O ýerde Allanyň nafermanlygy bolsa, gaýbat-u töhmet-u bohtan bolsa, o ýerde fysk-u fujurlyklar enjam berilse, ol şeýtanyň mejlisi, şeýtanyň merkezi, o ýerde şeýtan bar. Pygamberlerimiz aýtýar ki, ol mejlisde oturmaň, o ýerde oturmaň, turuň o ýerden diýär. Şol jähetden dakyk mutawajjih bolmaly. Haýsy mejlis we marekelerde, haýsy köçäniň aýlamlarynda, haýsy çarraýa we çöwklerde we haýsy dükan işiklerde jemlenşilýän bolsa we şo ýerde namazdan galynýan bolsa, namazy digerden, namazy şamdan, namazy peşinden we ýa akşam kaýsy mehmanhanada oturylyp namazy hoftandan galynýan bolsa, we ýa kaýsy bir günä işlerge, gaýbat we töhmetge mubtala bolunýan bolsa, Pygamberlerimiz aýtýar ki, ol jaý şeýtanyň jaýy, ol öý şeýtanyň öýi, ol mejlis şeýtanyň mejlisi, o ýerde oturmaň, eger mahrum galmajak bolsaňyz, şaky bolmajak bolsaňyz, bedbagt bolmajak bolsaňyz, o ýerden tizräk turuň diýýär. Tizräk turuň o ýerden diýýär. Şeýtanyň öýünden, şeýtanyň mejlisinden, şeýtanyň çöwkünden, şeýtanyň marekesinden, şeýtanyň mejlisinden ijtinap etmeli ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem uhlap galanlygy üçin aýtdylar ki tizräk turuň bu ýerde şeýtan bar eken bu ýerde oturmaň diýdi. O ýerden turup, hyýla uzakrak gidenden soň, ana o ýerde namazy jemaat bilen okydylar. Subhanallah diýip awazy bilen. Ana bu bir behterin sabak bizlerge. Haýsy ýer şeýtanyň ýerligini biljek bolsaňyz, haýsy ýer şeýtanyň öýligini biljek bolsaňyz, haýsy ýer şeýtanyň marekeligini biljek bolsaňyz, biliň ki namazyňyz şo ýerde terk boldumy, şol şeýtanyň öýi ekeni. Taat we ybadatlardan mahrum galdyňyzmy şol şeýtanyň marekesi ekeni. Günahlara masruf bolduňyzmy agzyňyzdan her kysym gepler çykyp şol şeýtanyň jaýy o ýerden turmaklyk bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek tarikalar ekeni. Allah Teala hemmelerimize nasip etsin. Amin diýin bawazy bilen. We ýene bu ýerde bir mesele dakyk mutawajjih boluň. Pygamber hiç pille gafyllykdan saw etmeýär. Gafyllykdan Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem we başga pygamberler saw etmeýär. Pygamberleriň gözi ukuda bolsa hem kalby bidar bolmaly subhanallah diýip awazy bilen. Amma bazy wagtlarda pygamberlerge sahu, sahunyň özi Allah Taala tarapdan musallat bolýar bir hikmet üçin. Şol jihetden Hazreti Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anhu bir gün aýtdylar, "Ya leyteni kuntu sahwa Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem." Eý kaş ki men Muhammed pygamberimiziň eden sahulary bolsam diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber gafyllykdan sahw etmeýär. Pygamber biperwalykdan sahw etmeýär. Pygamberiň sahwy ummata bir sabak üçin Allah Taala tarapdan pygamberge musallat bolýar subhanallah diýip awazy bilen. Bu ýerde hemmeden owal pygamberlerimiz oýandy. Lekin namazyň wagty ötinçä pygamberlerimize Allah Taala tarapdan sahw musallat boldy, ta ki tamamy kyýamata geljek ummatlarga namaz sahwan uka galyp terk bolan suratynda näme etmeli? Şona amaly pygamber görkezsin diýip Allah Taala pygamberlerimizge sahw musallat etdi. Bolmasa pygamber kasdan we biperwalyk edip hiç bir lafzyny sahw etmeýär subhanallah diýip awazy bilen. We hemçinan haýsy bir namaz digerde we ýa peşin namazda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki rekatda saw etdiler de salam berdiler iki rekatda. Soň Hazreti Zülýedeýn radıyallahu taala anhu aýtdylar ki Ya Resulallah Aýa namazyň özi kasr edildimi? Namazyň özi kasr edildimi? Ýa bolmasa siziň özüňiz kem okydyňyzmy? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, hiç gaýtam bolan ýok diýdi. Soň aýtdylar ki, iki rekat boldy namaz diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem soradylar sahabalardan iki rekat boldumy? Beri iki rekat boldy. Onda gaýtaryp okyl diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Ana o ýerde Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge Allah Taala tarapdan sahu musallat boldy. Bul bir ummata sabak üçin. Ki aýanda da ummat eger iki rekat okyp salam berasa, soň bir bile ýadyna düşse şul näme etsin? Talyby ummat üçin Talyby ummat üçin, ummata sabak bermeklik üçin bazy wagtda pygamberlerge Allah Taala tarapdan sahwyň özi musallat bolýar. Amma pygamber biperwalyk bilen we gaflat bilen hiç bir läsne sahw etmeýär. Şol jihetden Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme Hudaý nakasda gafyl boldy ýa biperwalyk etdi diýip hergiz hergiz biedeplik edamal däl, aýtmaly däl ekeni ki ummata, millete sabak üçin Allah subhanahu we taala sahuny bazy wagtlarda pygamberlerden hem serzed etýär ekeni we son onuň soň tertiplerini, tarykasyny Allah subhanahu we taalaň fermanyna mutabyk pygamber sallallahu aleyhi we sellem enjam berip ummata görkezýär ekeni. Bil ahira Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ertir namazyň kazasyny o ýerde getirenden soň, soň sahaba-i kiramlar bilen hereket etdiler. We Medine-i Münewwerege geldiler. Medine-i Münewwere gelenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň adet şerifelerdi. Awwal mesjide gelýärdiler. Safardan gelen tyllasynda iki rekat namaz okyp we soň dua edip, safardan gelendigine şükür edip, ondan soň öz famillerine barýardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahaba-i kiramlar sünnet tarykada bol Haýbaryň jihadyndan Salymin we Ganymin Medine-i Münewwerege dahyl boldular. Gelenden soň fawran ertesi mutawejjih boluň. Sahaba-i kiramlaryň köp bir ihtiýatlarynyň alamatu nyşanasy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldiler. Aýtdylar, Ýa Resulallah! Ta hala çenli bizler garypdyk, bizler nadardyk, şol jähetden ansar sahabalar bizlerge howurlaryny taksym edip beripdi, bizlerge mallaryny taksym edip beripdi, bizlerge baglaryny taksym edip beripdi. Indi Allah subhanahu we taala bizlerge mal-u döwlet berdi, maly ganymatdan sermaýa berdi we ýer berdi, jaý berdi. Bizler şul ansar doganlarymyzyň beren zatlaryny wapas bularga bersek näderkä diýdi Subhanallah diýen owazy bilen. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ýagşy bolar diýdiler. Soň sahaba-i kiramlar ki muhajir sahabalar te her haýsylary Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň meşweresi bilen ansar sahabalaryň baglar berenteler, baglarynyň ýarymyny taksim edip muhajir sahabalara berente. Wa pul berente, mal berente, pada berente, goýun berente, düýe berente, beren zatlarynyň hemmesini silsile be silsile wapas berdiler. Allah ýalkasyn. Hanaňyz abat. Şakaça hyzmat etdiňiz. Şakaça bizlerge inagadarlyk etdiňiz. Kömek etdiňiz. Indi Allah Taala hazanaý gaýybyndan bizlerge mal ýetirdi. We sizleriň mallaryňyz indi bizlerge zarurat däl. Allah ýalkasynda teslim etdiler. Subhanallah diýen owazy bilen. Bul hem bizlere bir ketdeken sabak. Eger bizlere bir muşkulat gelen tyllasynda, ýoksuzlyk gelen tyllasynda, haýsy bir inagamyz, haýsy bir kowmumyz, haýsy bir barlymyz bizlere kömek edipdir, bizlere hyzmat edipdir, bizlerge himaýat edipdir, bizlerge karz-y hasene beripdir, bizlerge mal beripdir, bizlerge ýer beripdir, kömek we hemkarlyk edipdir, wagty ki bizler özümize geldikmi, Aýaga galdykmy, bizlere Allah Taala hazanaýy gaýybyndan bir mal-u sermaýa ýetirdimi, Alla ýalkasyn aýdap, şol inagamyzyň, şol kowumyzyň kadyrdanlygyny etmeli, Subhanallah diýip owazy bilen. Äý, indi berişleýin berdi, indi ol berjek däl ony. Indi berjek däl ony. Karz beren bolsa hem, fakat geçip beren ýana gelip gamynda bolman, her kança eliňe maly döwlet girenden soň karzyň gamynda bolman ýörmeklik, bul sahabalaryň sypaty da bul. Bul musulmanyň sypaty da bul. Bul imanly adamyň sypaty da bul. Her wagt eliň ýagdaýy boldumy, saňa hemkarlyk eden, hyzmat eden adamyň Oň Alla ýalkasyn aýdyp, onuň hyzmatyny gaýtarmaklyk bu sahabanyň sypaty. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Ana bu sypatlary Allah subhanahu wa taala bizlerge nesip etsin. Bil ahyra Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem soň Haýbar jihadyndan wapas gelenden soň Salimin we Ganimin Muhajir sahabalar ensar sahabalaryň beren zatlaryny Alla ýalkasyn aýdyp wapas olarga teslim etdiler. Bir hiller almadylar. Almasa hem zordan olarga pes berdiler. Ana bul wakyýalar boldy. We soň birnäçe seriýeler paýgamberlerimiz o ýer bu ýerlerge leşgerler, namaýandalar paýgamberlerimiz iberdi. We Ta sene ýedilenji hijri we Zulkada aýynaça. Sene ýedilenji hijriniň Zulkada aýynda, Zulkada aýy geldi, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge Allah subhanahu we taala tarapdan ferman geldi ki, öten ýylky Hudaýbiýe diýen mantyka ihram baglap barypdyňyz umra üçin, umraňyz kaza boldy, o ýerde muhsar bolduňyz, Men edildiňiz, şol umraňyzyň kazasyny şu ýyl enjam beriň diýdi. Perwerdigarymyzyň fermany bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlar bilen umratul kazany enjam bermeklik üçin bularynyň özi Mekge-i Mükerreme Hane-i Kaba tarap haj umra üçin gitmeli boldular. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Elan etdiler ki, öten ýylky bizler bilen Sulh-i Hudaýbiýadaky bar neferlerden bir neferem galmasyn diýdi. Hemmesi hazyr bolsun. We ondan daşary hem her kim yhlasy bar bolsa gitjek bolsa, umra gitsin, şu ýyl baryp umra edip gaýtmaly diýdi. We öten ýyl şu sulhda hem aýdylypdy ki, aýanda ýyl. Aýanda ýyl gelersiňiz, bir gylyjyňyz bolar ýanyňyzda, her kimiň ýanynda bir gylyjy bolar, ümsümjek gelip, haj-ömräňizi edip gidersiňiz diýip, ol şol sulhnama ýazylandy. Şol jähtden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlar bilen Zulkada aýyň awwalynda umratul kaza üçin, umratul sulh üçin gitmeklige amadalyk aldylar. 1400 ýa 1500 nefer sahaba ki pygamberlerimiz bilen öňki ýyl bardy, şol sahabalar hemmesi amada boldular. Siwaýy bagaýry ol sahabalardan iki olaryň özi şu ýylyň içinde wafat edipdiler ýa şehit bolupdylar. Olardan başga hemmeler birisi hem galman hazır boldy. Sulh Hudaýbiýadaky bar sahabalarynyň özi. Ondan daşary hem takryban 400 ýa 500 nefer aýallardan başga, maýda oglançaklardan başga jümle tädady 2000 nefer boldy. 2000 nefer Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem sahaba-i kiramlar bilen bularyň özi Zulkada aýyň awwalynda hereket etdiler Medine-i Munawwara tarap. Öz jaýlaryna Uwaýs ibn Azbat razyýallahu taala anhu ýa Abu Ruhmy Gaffary razyýallahu taala anhu bular jaýnişin etdiler. Biz gelinçä namaz okyp berginiň, kaýmakamlyk etgin Medinede diýip olary öz jaýyna goýup, 2000 nefer sahabe-i kiramlar bilen hereket etdiler. Umratul kaza üçin ehram bagladylar. Ha, ehram baglap, ehramy Zulhuleýfede bagladylar. Wa gurbanlyk mallardan 70 sany düýe, 70 düýäni bir nefer Çopanyň eline berdi, boýunlaryna halada dakyp, we muny alyp haýdap alyp gitginiň, bahaýr Allatagalaň öýüne tawaf etsek, zyýarat etsek, haj edip bolandan soň muny betawry şükrana şu ýerde gurbanlyk etjek diýdi, subhanallah diýiň bawajy bilen. 2000 nefer sahabai kiram we 70 sany düýe, ha? Lekin pygamberlerimiz aýtdylar ki, hemmeleriňiz Gylyçlaryňyzy, naýzalaryňyzy, tejhizat-y jeňgileriňizi alyňlar diýdi. Soň barandan soň haýsy bir mantykada goýarys, ondan aňyr soň bir gylyç bile gideris diýdi. Şol sulhnamada ýazan muahidamyza sulhumyza mutabyk. Lekin kafirlerde ahd ýok, imkany bar kimdir ahdini döwse bizleriň üstümize hüjüm etse, Şol jähetden hemmäňiz salalaryňyzy alyň we baryp, wada eden ýerimizden bärräkde goýarys salalarymyzy we ondan aňry bisala gideris diýdi. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Sahaba-i kiramlar naýzalaryny, tamamy tejhizat-y nizamylaryny aldylar we bularyň özi hereket etdiler. Zülhüleýfe diýen mantyka baryp, ehram bagladylar we tekbir aýtdylar, tahlil aýtdylar, tesbih aýtdylar we bularyň özi köp hoşluk bilen köp wagtlardan bäri hajy haj eden ýokdular, Hana-i Kaba zyýarat eden ýokdular. Hana-i Kabanyň şowkunda bularyň özi köp bir yhlaslar bilen we köp şowku, ragbat we alakalar bilen Hana-i Kaba tarap hereket etdiler we bu Umratul Kazanyň wakyasyny inşaallahu aziz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda batefsil beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň mübarek sirat we zindeginamalaryndan, sahaba-i kiramlaryň mübarek sirat we zindeginamalaryndan sabak almaklyga, öz zindeliklerimizi şoňa mutabyk aýlandyrmaklyga towfik we hidaýat nesip etsin. We ýene bir muhtasar wagtyňyzy aljak ki aýanda hepdä çenli wagty gelýär. Bir muhim amal, bir muhim amal mahy mübarek Ramazanda amal etikaf. Akseren we umuman mesjitlerde kowumlar etikafdan gaty gafyl. Halaniki etikaf tamamy amallaryň içinde behterin amal we muhimterin amal munuň özi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetleri Medine-i Münewwera gelenden soň 10 ýyllap musalsal etikafa oturdylar subhanallah diýiň bawazy bilen. 10 ýyllap serbe-ser etikafa oturdylar Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. We sahaba-i kiramlar joklar jok etikafyň wagty gelse mesjitde jaý tapylan ýokdy. Bu gün etikafa oturdy adam tapylan ýok mesjitde. Aksermi ha sen otur-da sen otur, sen otur-da sen otur. Etikafdan mutanafir nerdim, bil ahyry kireýe tutup, zordan diýen ýanak bir garry bir şeýh bilen babanyň gerdenine goýýarlar. Seniň-ä hiç bir masrufyýatyňam ýok, öýüňdäm ýatmakdan başga işiň ýok, sen otur ahyram sen otur, sen otur, sen otur diýip ahyr seni oturtýarlar. Bul bir Allah Taalanyň kahru gazabyny özüňe jelp etmeklik. Allah Taalanyň Hemsaýalygyndan, hemsohbetinden bizar bolmaklyk munuň özi. Şol jähetden her ýer, her bir mesjitde eger etikafa oturylmaýarsa, sen otur-da sen otur bolup kejeşip, etikafa oturylman galarsa, Allah Taala ol kowumdan bizar bolýar. Resulullah ol kowumdan bizar bolýar. Näme üçin pygamberimiz e, beýan etdiler ki, Men tereke sünneti, lem yenel şefaati, her kimi ki meniň sünnetimi terk etse, men ondan bizar, meniň şefaatym oňa nesip bolmaýar diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýin dawazy bilen. Allah subhanahu wa taala diýýär ki, her kimi ki maňa tarap ýakyn gelmän, meni goýup, meniň hemsaýalygymy, meniň bilen münajat etmekligi, meniň bilen gepleşmekligi, meniň dergahyma gelmekligi goýup gaçsa, men ondan bizar, nirä dönse şora döndüren, we nuslihi cehennem, ony cehenneme dogurlap goýbararyn diýýär. Allah nejat bersin. Amin diýin bawazy bilen. Şol jähetden dakyk mutawajjih boluň. Etikafyň sowaplary, ejirleri hadden zyýat. Her kimi ki oturyp bilasa, ol adam dünýä we ahyretde maksat-u myratlaryna ýetýär. Hetmen ýetýär, hiç şek-u şübhe ýok ýetmeklikde. Başardy ki tamam şeraýytlary bilen, lawazymaatlary bilen, yhlas bilen otursa, halal bolmasa etikafynda, sünnete mutabyk, şeriýete mutabyk otursa, şol jähetden tamamy mesjit gomlardan ciddi haýyş şul ki, etikafga hetmen amadalyk alyňlar. Eger on gün etikafa oturyp bilmejek adam, müňlerçe ýyllap kabyrda garaňkyda ter-u-tenha nädip oturjakmyşyn? Şo ýeri gaýgyrmaly. Ulama-i kiramlar aýdan ki, on günläp bir adamyň özi Allah bilen münajat münajat aýdyşyp etikafa otursa, Allah subhanahu wa taala garaňky görde pillasynda oňa hemdiwal bolar. Oňa munis-u gamhar bolar bendem. Dünýäde sen akyl-huşuňda pilläň, diri pilläň, zinde pilläň, meniň öýüme gelip, meniň bilen goşa-nişinlik edip ýekeje, meniň bilen bir raz-u-nyýaz aýdyşyp oturdyň. Bu gün ähli-awladyňdan juda bolup, maly-döwletiňden juda bolup, ýagşy-ýagşy öýleriňden, jaýlaryňdan juda bolup, garaňky göre gelen pilläňde seniň hemdiwalyň, munis-u gamharyň men diýmez, Subhanallah diýiň owazy bilen. Ana soň o ýerde aram-u rahat bilen ýatmaly bendäniň özi. Şol jähetden o ýerleri gaýgyrmaly. Ondan aňarky menziller bar. Her kimi ki şul dünýada akly-huşy berjaý pillese etikafa oturyp galsa, Allahna hoşalyp galsa, Allah bilen bir hamsohbet bolup galsa, onuň asaratlary, onuň sowaplary dünýada hem we ahyretde hem ýetişmeli. Her kimi ki, her kimi ki mahrum galsa, ömrüniň içinde bir sapar hem etikafa oturyp bilmeýärse, ol şaky adam ol. Ol bedbagt adam ol. Allah ondan bizar, Resuly Allah ondan bizar. Onuň akybaty köp wahim bolmaly. Onuň zindegisi mahrumlyk bolmaly. Onuň kabry tarik bolmaly. Onuň meýdany mahşeri köp hatarnak bolmaly. Allah nejat bersin. Allah Taala hemmelerimize Hemmelerimize ömürlerimiziň içinde kem-az-kem bir mertebe şu sünneti berjaý etmeklige, her ýyl oturmaklyga we kowumlardan köp-köp neperler oturmaklyga etikaf amalyna berjaý etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Mezit wagtlaryňyzy almaýan. Allah Tagalanyň özi bahaýr. Hemmelerimize mesjitlerimizi etikafa amada etmeklige Towfyk we hidaýat nesip etsin bahaýr mesailler bar we başga mezit fazailler inşallah silsile be silsile mana ertir namazdan soň beýan bolup dur we resanada pahş bolup dur hemmeleriňiz eşdiň we istifade ediň inşallah subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin bi rahmetike ya erhamer rahimin.